Guys, dear ladies and gentlemen, if it here is somebody who speaks English only, I would like to say that we have... Пожалуйста, приглашаем, приглашаем. Прошу вас. We are glad to see you here on the grand opening of Buka brand. И аплодисменты! Hemmäňize salam. Ine şu günki gün halypa Kakajan Rejepow bilen görüşmek nesip etdi. Hormatly halypaň bir agyz sözi bar diýýär biz üçin siz üçin. Ynam bizden, maglumat Nazardan. Gyzym, ejeň burçly goýdumy? Häzir özüm gürleşeýin. Nirde şu ejeň? Hä, meseläni çözýän häzir men. Saňa näçe minut dur diýdi? On minut. Maňa näçe bir sagat dur diýýär-aý? Toýa gijä galýan maňa. Ýüwürjim, ýüwrük atym, ýüwrüp gelgin ýanyma, Gyş günün bahar ýaza, öwrüp gelgin ýanyma, Ýüwür. Ine, Panorama studiýa bilen nesip eden şu Köýtendagda öz diňleýjilerimiz üçin, öz muşdaklarymyz üçin ýörite şekilli aýdym işläp otyrys. Şowuna bolsun enşalla. Mähriban dostlar Guten Tag bu BK Media Show Işlerem gidip otyr buda Dowik. Ertiriňiz haýyrly bolsun. Sag Dowik. Ine näme? Buda şu dost. Ine oglanlaram gidip otyr. Günaydyn abim. Täze muzykany görkezeýinmi? Täze muzykantymyzy görkezeýinmi? Ine. Ine täze muzykant. Ine Meýlisjanam bärde. Ussat oglanlaň üýşen ýeri bu-da BK Media Show. Bu-da BK Media Show-yň täze muzykandy. Muzykant. Ýuwda. Merdan eke, gulagym eşitmän sizi gynanymdan ölenimem gowy bordy. Miýassa, meň balym, sen näme üçin dermanlary wagtly-wagtynda içmediň, hä? Öňler gulagyň beýle däldi ahyry. Oý, menem, menem sizi söýýän. Söýmäni geçen, kim seň bilen şu wagt söýgi söýgünejek bolýar? Maňa-da gowy. Aýdýan zatam eşideňok. Ýüzüm güldürip sertemem düşünmeýär. Indi, indi men näme edeýin? Indi men bilemok, ejem bilýär. Haçan? Ýaşar. Ejem bilýär diýsem haçan diýmäň näme? Däliredýäň meni ajalyň tohumy. Hä, injiriň tohumy? Ýaşar. Iň bolmanda agzyma seredip dur. Agzyňa? Ajalyň. Ajalyň. Tohumy. Waý, seret. Ejem. Mähribanlarym, ine şumat biz Super gaýynene spektaklymyzdan repetisiýa pursadyny tomaşa etdik. Siziň ähliňizi Super gaýynene spektaklyna çagyrýas. Şeýle dälmi Döwran, Ýazbi? Dawaýçy, garaşýas size. O nähili? Eger ýigit söz berse, sözünde-de dursa, şol şol sözüniň agramy bolýar. Eger bu gün bir zat diýip, ertir başgaça gürläp, ol sözüniň agramy ýoklugy bolýar. Oň agramym şo sözüniň agramdygyna bagly. Ýogam däl, hawa diýsemem bolýar. Ýöne men hemişe noldan başlamaga taýyn. Şu wagtam, ine men 50 ýaşap gelýän, şu wagtam, ýene on ýyldanam, ýene 20 ýyldanam täze bir zat öwrenmäge-de taýyn we şol öwrenjek zadym, şo täze başlajak durmuşym şoňa bolan ynamym bolsa bolýar. Şol ynam bilen men täzeden başlamaga taýyn. Şonuň üçin 30 ýaşap barýan indi okamaga, öwrenmäge giç diýýänler bar. Gaty nädogry şol. Hökman täze zady hemişe öwrenmelem, noldan başlamaga-da gorkmalam däl. Gaýta gyzyklymyka diýen, gyzygy şondamyka diýen. Müň alada bir iş bitirmez. Özüm gaty köp pikirlenýän adam. Ýaman overthinker men. Ýöne şoň gowy däldiginem bilýän. Gaty biderek zat. Durmuşda diňe dogum bilen hereket ediji bolmaly. Şolar ýeňiji durmuşda. Mähriban myhmanlar, Hytaýlar bir ýurtda maşyn çyksa, hytaýlaň maşyn ýasaýanyny gördüm. Oňa bir ýerde telefon çyksa, podelka telefon ýasalýanyny gördüm. Nike-iň krossowkasy çyksa, podelka Nike ýasalýanyny gördüm. Ýöne original adamyň podelkasynyň beýle meňzeşligini görmedim. E geläýdä jigim bir men. Keşo, habarym barmy mundan e? Dur jigim dur. Agrama meňzeş o çekýäň o gelip dur. Men diýen şu wagt geň görüp otyryn. Hytaýlar edil adamy bir-bir beýdip köpeleýär diýip eşitmedim. Bir jygyp duraýda. Birje raznitsa bar, olam äýneklerine biriniňki gara, biriniňki ak. Emma seret! Rezko dopolitnl açki sen bar. Indi Keşaň sagadynyň bahasy-a düşnükli jigen seň sagadyň bahasy näçe? Eliň sagat diýemok, toýa näçe sagadyna? Hä paka Keşaňky düşnükli bahasy bar, bul paka besplatno diýýär şo ulanyp ýetişiň. Toýa Keşa geldi diýip arkaýyn getirip bolýar. Neneň jigim ady näme? Çary. Çaryşka diýäýeli onda. Toşna Keşa senden kiçimi? Senden kiçi hä? Sen onda keşe çykýança garaşdyňda birem maňa meňzäp tanalyp azap çeker menem rezka gelerin. Malades el çarpaýlyň. Ine görkezýärler original podelka diýip ine original nede podelka. Özüm şu wagt paka ulanyşdaka mugtka ulanyp ýetişim çynym bilen diýen hazir bir iki aý geçer we bulam baha kesip ugrar. Öňünden aý ýok diýme toýa pul üçin gelýärsiňä. Şo naçalada ýok diýen borsuň soňam toý eýesini neme edip ýörme köse. Hä pul üçin däl sungat üçin. Hä başda buda şeý diýip başlady sungat üçin diýdi indi şu wagt sagadyna tutma problema. Indi Keşalar dowam edýär diýmeli bolýamy Keşa. Sene neme diýýäň indi bu mysal üçin aýdymyň soňunda aýtdaý özüň diýýärde sen näme diýýäň gaýtdaý özüň diýýäňmi. Menden saňa gowy maslahat bar. Töläý özüň diýäý sen. Keşa duplikady. Keşa toýa çykyp başlaly bäri pasportdaky meňzeş sany 16 aý etdi, öň üçdi. Şoň ikinjisi. Onda aýdaý özüň bilen. Keşa. Entek yzyny tapmadyk ýene bir nemesi, dwaýnigi dowam edýär. Ähli myhmanlary sýomka etmäge çagyrýas. Tans etjegem indi sebäbi. Hemmesini sýomka etmäge. Keşa, poýehli, pažerno. Ýagşy, toýlar gutly bolsun. Bu soragdan soň sen hökman kalendaryňy açýaň. 100%. Soragyň jogabyny kommentariýada belläp geçäýersiň. Soraga geçmäkäk dostlar akkaunta podpiska ediň, ýürejik basyň. Hem-de profile girip görseňiz birnäçe sany täze aýdymlar bardyr. We nesip bolsa ýakynda täze aýdymlaryň we täze duetleriň üstünde işleýäs. Olaram siziň dykgatyňyza ýetireris. Hemmämiz bile diňläris, owadan wideolar düşüreris. Janyňyz sag bolsun. Sorag şeýle. Sen hepdäň näçinji gün doguldyň?